Türkmenabatda ýokary sınıp okuwçylary diňç gününe telewizionyada görkezmek üçin gurnulan bir köpçülük çäresine çekildi. Levan Pulaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabatda diňç günü orta mektepleriň 10-njy 11-nji sınıp okuwçylary döwlet telewizionysyna görnüşinden 25-nji maý günü efire bermek maksady bilen gurnulan soňky jaň dabarasyna çekildi. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Türkmenistanda käbir bayramçylyk şäherleri we möhüm dabaralar döwlet telewizionysyna hamaly bayramçylyk günü bolan ýaly edip görkezmek üçin öňünden video ýazgy edilýär. Döwlet ködäwçiligine guramalaşdyrylýan şäherlere ýurt raýatlary, köplenç büdjet işgärleri, talip ýaşlary ýa-da mektep okuwçylary mejburi çekilýär. Türkmenabatda Türkmeniň ak öýüniň öňünde döwlet telewizionysyna görkezmek üçin geçirilen soňky şäher 2 gün dowam edipdir. Okuwçylar ak öýüň öňüne hatary goýulyp video düşürilýärler diýip bir Türkmenabat ýaşaýjy saýdýar. Şu günler Türkmenistanyň umumy bilmerýän orta mektepler 25-nji maý soňky jaň dabarasyna taýýarlanýar. Zatlyk radiosynyň habarçysy telewizyon üçin niýetlenmedik hakyky soňky jaň dabaralarynyň Türkmenabatyň käbir mekteplerine şol sany 41-nji we 1-nji orta mekteplerde 24-nji maýda geçirilýändigini habar berýärler. Şol bir wagtda mektep resmileri we dabaralaryň gurnoýjulary okuw tamamlaýan ýaşlardan köpçülük şäherlerine gül desteler bilen gelmegi talap edýärler. Iň arzan gülüň bahasy 100 manat diýip bir ýaş ýigit Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana döwlet telewizionysyna görkezmek üçin göz üçin köpçülük şäherleriniň şol sany bayramçylyk dabaralarynyň gurnulmagy tas däwe urildi. Döwlet telewizionyasy möhüm senelere gabatlap ýurtda geçirilýän bayramçylyk şäherlerini göne efirde alyp görkezmäge derek adamlar ýörütelep video ýazgy üçin öňünden guramalaşdyrylýan köpçülük şäherlerine çekilýärler. Mejburi şäherlerde çykyş edýän raýatlar döwlet telewizionysyny bayramçylyk lewatlaryna şadýan görnüşde görkezilýär. Canly açyk howa teatrlaryna öwrülýän şäherlerde medeniýet işgärleri çykyş edýär. Dabaralary mejburi çekilýän raýatlar bolsa açyk howa sahnasyna şadýan tomoşaçy roluny ýerine ýetirýärler. Şu günler ýurduň beýlek sebitlerine hem soňky jaň dabaralaryna taýýarlyk görülýär. Zatlyk radiosynyň habarçysy Awazanyň amfiteatrynyň soňky jaň dabarasyna bagyşlanyp 24-nji maýda Aýdymsaz konsertiniň geçirilýändigini hem de orta we orta hünär mekdepleriniň okuwçylarynyň bu konsertde gatnaşmak üçin bahasy 100 manat bolan biletleri satyn almagy mejbur edilýänliklerini habar berdi. Zatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy maýda Lewa Polaýatynyň mekteplerine 11-nji klas okuwçylardan müňlerçe manat mejburine uçurum çykdyjylarynyň toplanýanyny habar berdi.